Lewapda soňky 3 aýda 5 gezek bankomat talanny. Tutuş dünýäde häzirki zaman mali ulgamlarynyň aýrylmaz bölegine urulan bankomatlar ýokary derejede howpsuzlyk bilen üpjün edilýär. Ýöne mali ulgamyny digitallaşdyrýan öňe sürýän Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň Farab, Darganata we Kerke traplaryna soňky 3 aýda 5 gezek bankomatlar talanny. Bu barada bir-birinden habarsyz iki çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň yerli edaralaryna iki çeşmenin sözlerine göre desapky derňewler talaňçylaryň bankomatlardan pul ogurlamakda ýöneköy usullardan peýdalanýanlyklaryny görkezýär. Olar ilki bankomatlaryň elektrik toguny kesip bankomatlaryň arka tarapyndaky demir gutulary atýortka bilen açýarlar. Soňra bankomatlaryň içindäki pullary ogurlaýarlar. Çeşmeleriň sözlerine göre talanýan bankomatlara bank işgärleri tarapyndan pul salynmagynyň ýa bir ýa iki adam kartlarynyň puluny agtlaşdyrýar. Ýöne soňra bankomatlaryň elektrik üpçünçüligi kesilýär. Bankomat tokdan aýrylan soň onuň kamerasy hem işlemeýär. Onsoň ogurlar bankomatlaryň arka ýüzündäki demir gutulary atýortka bilen aňsat açyp gutulardaky pullary aňsatlyk bilen alyp bilýärler diýip çeşme aýdýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä kanun goraýjy idaralaryň işgärleri henüz jinayetçilere anyklap bilmeýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurduň maliýe ulgamyny ýygyderli digitallaşdyrýanyny gaýtalaýar. Ýöne ýurt raýatlary bankomatlarda uly nowbatlaryň ýygynyň ödülmeýändigini, töwda nokotlaryny tölew terminallarynyň ýetmezçiligi edýändigini aýdýarlar. Çeşmeleriň sözlerine görä Lewapda bolup geçýän bankomat talaňçylygy boýunça onlarça raýat jinayetde guman edilip 5 gije gündüz tutsuwhanada saklanyp ýöne soňra olar boşadylypdyr. Çeşme bankomat talaňçylygyna guman edilip tutsak astyna alynan adamlaryň ýeterlik delil tapylman soň boşadylanlyklaryny aýdýar. Talaňçylygyň fonuny sevitdäki habarçymyz Farab etrafynyň magtumuly bitik we ýene-de bir obasyna keşeride avtodrolgoda hemde texnikalary hyzmat ediş kärhanasynyň bankomatlaryň mekteplere göçürilendigini habar berýär. Mekteplere göçürilen bankomatlaryň howpsuzlygyndan mektep garawurlary jogapkär edilipdir. Tas elmidama diýen ýaly pulsuz galýan bankomatlaryň talanyp başlanmagy çeşmeleriň sözlerine görä häkimetlerde gorku döredýär. Adamlaryň mätäçlikden, ýeşillikden dürli jinayatlary baş goşmaklary ýokardaky emeldarlary birahat edýär diýip Içeri işler ministrliginiň bir anonim işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanda bankomatlaryň atýortka bilen sökülip olardaky pullaryň talanmagy bilen bagly waka barada ilkinji gezek habar berilýär. Mundan odal Azatlyk radiosy ilatyň nagt ýetmezçiligi, bankomatlaryň öňüne emele gelýän uly nowbatlar barada ýygyderli habar berip gelýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň 1 awgustda täzelän hasabatyna görä ýurdun çäginde jemi 2157 sany bankomat bar. Iň köp bankomat Daýhan Bank Döwlet Täzirçilik Bankyna degişli bolup bankyň garamagyna jemi 1034 bankomat bar. Ýurtda iň köp bankomat Aşgabat şäherine ýerleşýär. Bankomatlaryň sany boýunça ikinji orunda Mara vilayaty gelýär. Aşgabatda 452, Mara vilayatyna 451, Lewapda 445, Daşowuzda 283, Balkanyna 278 we Ahal vilayatyna jemi 248 bankomat bar ekeni. Hasabaty görä ýanwar aýyna ýurt boýunça 2160 bankomat bar ekeni. Ýöne näwelli sebäplere görä iýul aýyna çenli ýurt boýunça 3 bankomat azalyp olaryň jemi sany 2157-e düşüpdir. Azatlyk radiosu mundan azal ýurduň durly künjeklerine bankomatlaryň sökülmegi barada habar berip gelýär. Galy bersede Azatlyk bankomatlaryň atýortka bilen talanmagy boýunça Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginden goşmaçy maglumat alyp bilmeýär.